Türkmenistanda oku maksatlı daşary ýurtlara gidýän türkmen taliplerinden Türkmenistanyň Bilim Ministrligine degişli yerli bilim bölümlerinde hasaba durmak talap edilýär. 2 fevralda Türkmenistan barada täzelikler çap edýän Atawatan Türkmenistan websaýty Türkmenistanyň Bilim Ministrligine salgylanyp, daşary ýurtlara okumaga gidýän türkmen talipleriniň özlerini hemişe ýaşaýan welaýatynyň baş bilim müdirliklerinde we etrap bilim müdirliklerinde hasaba aldyrmalydygyny ýazýar. Maglumatda paýtagtyň ýaşaýjylarynyň bolsa Aşgabat şäher baş bilim müdirliginde hasaba alınýandygy aýdylyp, daşary ýurtlarda okumaga gidýän täze studentlerden we öň okuwuny dowam etdirýänlerden aşagdaky resmi namalaryň talap edilýändigi bellenýär. Daşary ýurtda okuwa başlajak türkmen studentleri hasaba durmak üçin yerli bilim müdirliklerine baranda öz ýany bilen çakylyk hatynyň, wizasynyň nusolaryny, raýat pasportunyň nusosyny we özüne, daşary ýurda gitmek we gelmek üçin pasportunyň nusosyny we özüne alyp barmaly. Daşary ýurtlaryň okuw jaýlarynda öň okuwuny dowam edýänlerden talip şahadatnamasynyň nusosy we özi, raýat pasportunyň nusosy we özi, daşary ýurda gitmek we gelmek üçin pasportunyň nusosy we özi talap edilýär. Bu talap we onuň sebäpleri bilen gyzyklanyp Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Bilim Ministrliginden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Emma Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleri bu mesele bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň Bilim Ministrligindäki daşary ýurtlar bilen aragatnaşyk bölüm bilen habarlaşanda jogapkär resmiler bu talabyň öňden hem bolandygyny, ýöne häzir munyň resmi nama esasynda düzgünleşdirilendigini aýtdylar. Şeýle-de adynyň efirde agdalmadygyny soran resmiler bu talabyň sebäplerini daşary ýurtlarda 2010-njy ýylda Kyrgyzstanda bolan protestler ýaly wakalar bolanda türkmen studentlerini öz wagtynda ýurda getirmek üçin edilýän tagallanyň bir bölegi diýip düşündirdiler. Galy berse de olar Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda ýurdun banklary arkaly raýatlaryň daşary ýurtlarda okuyan çağlaryny belli bir möçürde maliýe terişdesine uğratmagyna ruhsat edilýändigini ýatladyp, bu meselede galplyk bolmadygy üçin hem özleriniň beýleki döwlet gullukları bilen arkalaşykly işleýändiklerini aýtdylar. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu çäräni Türkmenistanyň häkimetleriniň daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň nirededigini we näme edýändigini bilmek üçin edýän hereketleriniň biri diýip düşündirýärler.